Seret şuňa. Häzir. Şu toýda üýtgeşik duýgularyň birisi toýa girip gelýäň-ä başda. Şonda özüňi nähili alyp barjagyňy bileňok. Serýozny bolsaň gataýaň diýip düşünmekleri mümkin. Gülüp gaýtsaňam o-da garaz sazlamaly-da. Haçan kyn bilýäňmi? Ýaňy-ýaňy tanalyp başlaýaň-a şonda nähili alyp barjagyňy bileňok. Söýýän zenan bagşym Eneş Rejepowa. Toýda ýüregini goýýar-da. Bir sagatlyk geldi. Adaty biziň 5 sagatlyk edýän işimizi edip gidýär-de. Seret şuňa. Gaty bassa-da. Ýürek ýok-a bizde. Millionlarça ösümlik bar. Ýöne gül başga. Dünýäde milliardlarça ynsan bar. Ýöne dost başga. Şon ýalam adam ömründe müňlerçe gün bar Alla berse, ýöne toý güni başga. Bäş döwülse çykdajyň alamaty. Sen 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 näçe eltiň bar? Ha? Eltim ýok. Allajan sen Allaň ýalkan adamy sen. Şu dünýä Toý gutlap bereýin toýy. Aýtdymy diýen lakamy? Haw marketde gezip hem bir. Men ýumorlamda Akyş halypaň adyny tutýan eken wagt. Hawa. Şoňa nähili garaýar halypa? Gowy görýär seni. Seni mendenem gowy görýär ýeşşo. Aý näme? Şoda. Halypa diýýär talantlylar gowy görýän diýip aýtdy maňa. Talantlar gowy. Talanty gowy görýän. Adamlara bir özüni tanyşdyraý. Ýörite siziň üçin siziň toýuňyzy gutlap Türkmenistanyň at gazanan artisti Şöhrat Saparow geldi janyňyz sag Şafak bolsun sana diýýär. Gapyňyzda diňe toý bolsun. Düşjekmi? Sen düşürmek mesele däl-de galdyr galdyrmak mesele. Gelindi. Galdyrmak mesele sen. Düşürmek mesele däl-de öz-özüňe çykyp gidýäň sen. Salam hormatly adamlar. Men Türkmenistanyň at gazanan artisti Şöhrat Saparow. Ine ýanymda-da biziň gowy görýän ýigidimiz Ýagşy, Ýagşy Show Production. Ýagşy saňa bir soragym bar. Ýaňy toýa baramda toýuň sahnasy beýigräk eken. Menem düşjek bolup ýörkäm senden kömek soradym. Seni seni düşürmek meselede galdyrmak problema diýdi. Ona häzir wideoda görkezerin häzir şo wideony. Sag bol ýagşym. Şeýdip şeýdip galdyryber meni. Galdyr meni. Gel kontrakt edeli men şu damdam bilen indi damdam bardy. Artyk zat diýme. Wala indi hormatly adamlar indi ýagşy şo production bilen kontrakt edişýäs. Indi kontrakt etmeli, kontrakt baglanyşýas dogry dälmi ýagşy? Hawa, men seň gowy taraplaryň hakda aýdyp. Ýok, sen meň erbet meň erbet taraplarym köpräk. Haý oža ony köpüsi gördi TikTokda. Indi gowy taraplaryň gözläýin gaýta. Öçür çyralary ýak, öçür çyralary. Kim o? Damdam geldi, öçür çyralary. Döwük girýär o bular. Girende öz sungata-da şeýdip girdi. Döwük girdi. Ýaňy şu wagt maşynda pikirlenip otyrdyk-da, Ýagşy diýdi, dam-dam aýryp, indi seni işlejek diýdi-de. Ýok, kontrakt. Seň üstüňden düşjek diýdi. Dam-dam muny aýyrdy-ow. Ýok, ýok. Dam-dam muny aýyrdy. Dam-dam. Ýok, ýok. Ýör sen dam-dam ýaly bir aýdym tapmaly bolýaň. Ýogsa bu gelmeýär bu. Gury ýer gonanok bul oglan. Nirde bir zat bar özüne abraý geljek bolsa gelýär. Dogry dälmi? Aý bir zat tapaýarys onda, bir zat taparys onda. Şul adamynyň arassa ýüregi sungadyndanam gaty ýokarda. Sungadyna hemmämiz söýýäs, dogry dälmi? Ýöne muň ýüregi şu adamlaryň içinde degişme, aýdymçylara ýaman kyn kär alyp barýar. Satira iň kyn žanr bolýar. Sungatda. Ýagşyjan üstünlik hemraň bolsun, biz senden öýkelämzok gaty göremzok. Sebäbi bizi halk bilen diňleýjiler bilen elmydama sen kontraktda saklap duran oglan. Ýagşyjan üçin bir çapak çalalyň. Baş. Tamam doly. Janyň sag bolsun. Başyň dik bolsun. Hakykatdanam dolandyr-la Ýagşym. Ömrüňde muny ýaly sözleri soňky döwür eşidip görüňok. Hemme kişi ýigrenip dönersoň seni. Wah düşemsoň beýtme-de sagladan. Janyň sag bolsun degişýän-le Ýagşym. Özüň degişýäň-ä. Zenan bolup zenanlaryň söýgüsini gazanmak ýaman kyn zatdyr. Tümlükden ýadadym çykaraý daňa Wagtyndan öň meni öldürmegin. Oýunda Angliýa bilen Gollandiýa haýsy utýar? Angliýa. Angliýa utýarmy? Angliýa. Eliň goýar-a dost. Gollandiýa. Gollandiýa. Sen Gollandiýa baraýdyň dämi? Reňkiň-ä gollandskiý. Ýok, Gollandiýa.